Ma از روی سند گپ میزنیم. استناد امور دینی گفتم کدام تضاد امرایشان ندارم. ما حنفی مذهب هستیم. ما از پیش خود تحلیل و تحریم هرگز نمیتوانیم. همیشه بکوشیم که حلال را و جایز را عقیده جایز داشته باشیم و حرام را عقیده حرام. اگر ما در انعکاس صورت بگیریم حرام را حلال بدانیم از ایمان خلاص میشیم و روا را ناروا و حرام بگوییم هم از ایمان خلاص میشیم. پروردگار عالم فتنه های مختلف در لباس مسلمان پیدا شده است، میخواهند دین ما مذهب ما را از بین ببره. خدای آنانی که میکوشند اگر لیاقت هدایت دارن هدایت برشان بکن، اگر استحقاق هدایت نیستن خدای به فضل و مرحمت خود هلاک و تباهشان بگردان. Bu muhteremiň bu bölek gürrüňde aýdan gürrüňlerini eşitdik. Şu gürrüňler ýüzüke men öňki gysmatda şony towzi berdim. Mütäessifana bu muhterem musulman doganymyz şu usuly ki özi şony beýan etýär ki biz henefi mezhep diýip aýtýar we biz bidune senet keplemeýäs we hasdan hassa gelip-de barahym bir tahlili tahrim eger biz halal zady haram etsek ýa haram zady halal etsek ýa bir jaizi najaiz ýa najaizi biz jaiz etsek näme etýäs diýip biz diýe dinden çykýas diýe wagan şu bir aýdylan kep wagan bir dogry kep. Hemçeler aýtdy Allaýy Mutal şuny Sure Nahl 116-njy aýatynda Allaýy Mutal şuny kamyl saf-saf beýan edipdir ki bir adam gelip öz ýanyndan özi bir zada dogry diýse diline çolaşdygyna görä hiç delili şer'i ýok. Kurandan, sünnetden, mezhepden hiç zat delil ýok. Ýöne akylyna görä ýüzüniň ugruna näme öwe gelse barahym dogry egri diýjek bolup başyna gaý Allah Taala şeýle bir adamlara Aýtýar ki, şul adamlar şu dünýeden imanly gitmer diýip. Hemçinenki Allahy Mutala aýtýar, Ve la tekulu lima tesifu elsinetukumul kezib, hâzâ halâlu ve hâzâ harâmun litefterû alallâhil kezib. Kul innellezîne yefterûne alallâhil kezibe lâ yuflihûn. Näme diýdigi? Ve la tekulu lima tesifu elsinetukumul kezib. Ýöne özüňiz diliňize gelen zady, diliňize çolaşyp-da barak diliňize gelen zady, ýalandan Hudaýa bir kefe aýtyp-da, Hâzâ halal we hâzâ haram, bu dogrudyr, bu egridir diýip aýtmaň diýýär Allah Tagala. Litefterû alallâhil kezib, eger siz şeýle bir mebna bilen fetwa bermeli bolsaňyz, Kurandan muňa delil ýok, sünnetden delil ýok, mezhepden delil ýok, mufessirleň aýdan kefi ýok, muhaddislaň aýdan kefi ýok, Ýöne öz ýanyndan özüň gyýas edip, bir zat edip pikiriňe gelşine görä, Alybilse Allahyň gözlän hak diýşi ýalak bar hem gara şony dogrulajak bolup başyna gaý, eger bir adam şeýtse näme bolar, bu Hudaýa ýalan bagladygyň bolar diýýär. Litefteru alallahil kezib. Kul innellezine ýefterune alallahil kezib soram Allah Taala aýtýar, aýt diýýär, olar ki Allah Taala ýalan baglaýarlar. Ýagny dogryny egri etýärler ýa egrini dogry etýärler. Bir jaiz bolup duran zada najaiz diýýärler ýa najaiz bolup duran zada jaiz diýýärler. Öz ýanyndan özleri fetwa berýärler biduni ilim. Bul adamlar näme diýýär? La ýuflihun nejat tapmar bul adamlar diýýär. Ýagny şu dünýeden imanly gitmer diýip aýtdygy. Metaun kalil bu dünýede bir azajyk metaýy hemçinaliki Garuna berdi, Nemruda berdi, Ferowna berdi. We başdaky günäkär adamlary ki, ýeriň ýüzünde mally-mülkli bolup geçipdir, bulara bir entejik meta Allatagala dünýäň metasyny bermeklik bolanda, muny Allatagala imana garaşyp duranak, kätmişi iman getirip oňa şoňa bermeli. Ýok Allatagala bu dünýäň metasyny paýlap goýupdyr her kime islese berýär, ony söýüp berdigi däl, emma beýle bir adamlary ki öz ýanyndan özleri Fetwa beripde egrini dogry edip ýa dogryny egri etýärler biduni delili şeri arkada bir delil ýok Allah Taala diýe bulara bir azaby derdnaki o dünýede Allah Taala berjek diýipdir. Ozal şu taýdan şu usuly ki şu muhterem şu ýaňky eşden bölek gürrüňizi aýdypdy biz de şony kabul etýäs ýani şu hemçinaniki şu muhterem özüni henefi mezhep bilýä biz de henefi mezhep Mezhepden çykmaklygymyzy dogry bilmeýäs. We hem çynanyky şu muhterem aýtýar ki, senet bilen keplemeli, bizem şuny aýtýas. Baýat senet bilen keplemeli. Ol döwür geçdi indi ki, halan adam halan kepini aýtsyn, ýa falan tagsyr tagsyrlygyna daýanyp bir kep aýtsyn. Bu zaman elhamdülillah jawanlar, nowjawanlar indi biziň elhamdülillah merdimiz şu derke fehmi ýetigil ki, aýdylýan kepiň arkasynda delil bolmaly. Falan tagsyr aýtdy bilen innehi kep kabul edilmeýär, tagsyrlaryň ehtiramy, sylagy, hormaty jaýynda we aýtýan keplerem bize delil, emma wagtyky mesele mesele-i ihtilafy bolsa, Her kim bir kep aýdyp duran bolsa, pes gerekli bolýar ştada muhterem tagsyrlar öz keplerini, delillerini öňe sürsünler. Ýogsam haýsy bir tagsyr bir zat diýenden tagsyr sen deliliň näme diýip durmaklyk, bulam bir dogry zat däl. Emma wagtyky mesele mesele ihtilafy bolsa hem çynanyňky şu wagt jemaat tebligiň hakynda şeýle bolupdy. Biri dogry diýýär, biri egri diýýär, biri irad alýar, biri terdid etýär, biri kabul etýär. Gereýli biz Hanefi mezhebiň üstüne. Ki aý Hanefi mezhepde şeýle gapy-gapy aýlanmaklyk we Hanefi mezhepde şu forumda jemaat teblig diýip barahym bir metjide gelip teblig etmeklik we mundan göňde-de gelip-de umumy musulman bir awam musulmanyň gelip-de barahym öňe çykyp gürrüň bermekligi aýa şy bir Hanefi mezhepde bar zatmy ýa ýok zatmy? Emma bu muhterem musulman doganymyz Mufti Nemany Kunduzy welaýaty Afganistandan ýaňky aýdan usullaryny biz kabul etýäşiň. We ýene bir ila iki däne muret bar, kişiň aýtýan keplerinden biz şoňa kail. Ýene bir usuly beýan etýär şu muhterem öz aýtýan gürrüňlerinde, ki biz şony kabul etýäs. Öňçä kişiň bir kabul etýän kepleminiň hakynda biz bir netijä ýeteýli. Ta inşallah üçlenji bölek ýa dörlenji bölek gürrüňde ýeteýli jemaat tebligiň hakynda Aýtýan şöbheleriniň hakynda. Ýani özi şu usuly ki ýaňky beýan etdi ki biz Hanefi mezhep diýipdi we biz delile görä kepleýäs we hem çynany ki biz halal haram etmeklikde biziň ygtyýarymyz ýok. Biz hem eýnen şu gürrüňi aýtýas. We başgaky-da şuňa meňzeş bir iki däne aýtýan gürrüň bar. Öňünçä şu gürrüňi eşdeýli we ýeteýli şu Hudaýyň bendesiniň jemaat tebligiň hakynda aýtýan şöbhelerine. Ýene bir bölegi bilelikde eşdeýli.